Şu gün paýtagtymyzdaky köpugurly Garagum myhmanhanasynda Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygyndan synçylaryň wekilliginiň metbugat maslahaty geçirildi. Onda toparyň ýolbaşçysy, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Ýerine ýetiriji komitetiniň başlygynyň ýerine ýetiriji sekretarynyň birinji orunbasary Leonid Anfimow Türkmenistanda Prezident saýlawlarynyň jemlerini jemledi. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Рад приветствовать вас на пресс-конференции, посвященной итогам работы миссии наблюдателей от СНГ на выборах президента Туркменистана. Уважаемые друзья, по приглашению Центральной комиссии по выборам и проведению референдумов Туркменистана миссия наблюдателей от Содружества независимых государств с 28 февраля 2022 года осуществляла мониторинг подготовки и проведения выборов президента. Мы выполняли свои функции свободно и независимо, руководствуясь в своей работе избирательным законодательством Туркменистана, документами, принятыми в рамках Содружества, а также принципами политической нейтральности, невмешательства в ход избирательного процесса и уважения суверенитета государства. Работа нашей миссии была открытой и гласной. Хочу сказать, что туркменской стороной были созданы все необходимые условия для международного наблюдения за избирательной кампанией. А сами выборы прошли организованно, спокойно и на конкурентной основе. Говоря об избирательном законодательстве, отмечу, что оно соответствует общепризнанным нормам международного права в области демократических выборов и позволяет обеспечить свободное и открытое волеизъявление избирателей. При этом положения избирательного законодательства в ходе прошедшей избирательной кампании соблюдались в полном объеме. По мнению миссии, организаторы выборов предприняли необходимые меры для проведения избирательной комиссии на высоком организационном уровне. В штаб миссии также не поступали жалобы, ни заявления, связанные с нарушениями законодательства о выборах. В дни голосования представители миссии на избирательных участках наблюдали за процедурой голосования и констатируют, что оно проходило в соответствии с избирательным законодательством. Миссия отмечает предпринятые меры по предотвращению распространения COVID-19 на избирательных участках, использование средств защиты, дезинфицирующих средств для обработки рук и поверхностей, соблюдение социального дистанцирования избирателями, членами участковых комиссий, наблюдателями. По мнению наблюдателей от СНГ, голосование проходило в спокойной обстановке. Члены миссии присутствовали при подсчете голосов, отмечают, что данная процедура проходила в соответствии с требованиями законодательства. Наблюдатели от СНГ не зафиксировали нарушений, которые могли бы оказать влияние на результаты выборов. Миссия наблюдателей от Содружества независимых государств приходит к выводам о том, что выборы президента Туркменистана проведены в соответствии с действующим в стране избирательным законодательством, прошли на высоком организационном уровне, были свободными, открытыми и конкурентными, соответствовали общепризнанным принципам проведения демократических выборов. Полный текст нашего заявления будет опубликован после официального оглашения результатов выборов президента Туркменистана на сайте исполкома СНГ. Спасибо. Şeýle hem şu gün brifing geçirilip, onda Türkmenistanyň Prezidentiniň saýlawlarynda ses bermegiň deslapky netijeleri yglan edildi. Duşuşyga daşary döwletleriň hem-de ýurdumyzyň iri habarlar agentlikleriniň, elektron we metbugat neşirleriniň hem-de beýleki köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň habarçylary, halkara synçylary gatnaşdylar. Merkezi saýlaw toparynyň başlygy ýygnananlara bu ähmiýetli jemgyýetçilik-syýasy çärä taýýarlyk görmek we guramaçylykly geçirmek boýunça alnyp barlan giň gerimli işler barada gürrüň berdi hem-de saýlaw çärelerine gatnaşanlaryň hemmesine hoşallyk bildirdi. Saýlaw möwsüminiň ähli tapgyrlaryny şöhlelendiren köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekillerine aýratyn hoşallyk sözleri aýdyldy. Bellenişi ýaly, türkmen halky jebisligini we agzybirligini, pederlerimiziň mukaddes wesýetlerine wepalylygyny görkezip, döwlet ösüşiniň ýolunda möhüm ädim ätdi. Döwlet Baştutanynyň saýlawlarynyň ýokary guramaçylyk derejede hem-de uly ruhubelentlik ýagdaýynda geçendigini bellenildi. Merkezi saýlaw toparynyň başlygy ses bermäge saýlawçylaryň 97,17 göteriminiň gatnaşandygyny, munuň bolsa halkymyzyň ýokary raýatlyk işjeňligini hem-de olaryň ýurdumyzda amala aşyrylýan demokratik özgertmelere gönden-göni gatnaşmaga islegini alamatlandyrýandygyny belledi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynda hem-de konsullyk edaralaryndaky käbir saýlaw uçastoklarynyň maglumatlaryny nazara almak bilen sesleriň sanawy dowam edýär. Ses bermegiň netijeleri ýakyn wagtda jemlenip yglan ediler. Türki Dili Döwletleriň Guramasynyň wekilliginiň ýurdumyzyň ýolbaşçylaryny hem-de Merkezi saýlaw toparyna döwlet durmuşynyň wajyp jemgyýetçilik-syýasy çäresine gatnaşmaga çakylygy üçin hoşallyklaryny beýan edip, Türkmenistanda Prezident saýlawlarynyň guramaçylykly, üstünlikli, giň bäsleşik esasynda, saýlawçylaryň işjeň gatnaşmagynda, açyklyk we aýdyňlyk ýagdaýynda geçendigini kanagatlanma bilen bellediler. Metbugat maslahatynda bellenilişi ýaly, bu saýlaw möwsümine halkara synçylarynyň çagyrylmagy saýlawlaryň demokratik ýagdaýda geçirilmegini üpjün etmäge gönükdirilendigini görkezýär. Wekillikleriň beren bahalary oňyn häsiýete eýe bolup, saýlawlara taýýarlyk görmegiň we olary geçirmegiň hakyky ýagdaýyna gabat gelýär. Synçylaryň netijeleri milli saýlaw kanunçylygynyň seljerilmegine gözegçiliklere hem-de wekillikleriň agzalarynyň ýurdumyzda bar bolan wagtynda toplanan maglumatlaryna esaslanýar. Iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgärler bilen duşuşyklaryň dowamynda halkara düzümleriň wekilleri olaryň maksatnamalary bilen tanyşdylar. Bu maksatnamalar halkymyzyň abadan durmuşyny we ýurdumyzyň mundan beýlägem ösdürilmegini üpjün etmäge gönükdirilendir. Synçylar öz işlerinde syýasy bitaraplyk, içerki işlere goşulyşmazlyk, bolýan döwletiniň kanunlaryny berjaý etmek, saýlawlaryň öň ýanyndaky çärelere, olaryň guramaçylyk işine hem-de saýlawlaryň barşyna baha bermekde dogruçyl bolmak ýörelgelerinden ugur aldylar. Hususan-da, demokratik saýlawlar babatda halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalaryna laýyk gelýän hem-de saýlawçylaryň erkin we açyk ses bermegini üpjün etmek üçin ygtybarly hukuk binýady bolan Türkmenistanyň Saýlaw kodeksiniň ähmiýeti barada aýdyldy. Prezident saýlawlarynyň köp partiýalylyk esasynda geçirilendigi barada aýratyn aýdyldy. Bu saýlaw möwsümine üç partiýanyň wekilleri hem-de raýatlaryň teklipçi toparlaryndan dalaşgärler gatnaşdylar. Wekillikleriň ýolbaşçylarynyň belleýşi ýaly, munuň özi ýurdumyzda syýasy köpdürlüligiň we köp partiýalylygyň ykrar edilmeginiň subutnamasydyr. Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasynyň wekilleriniň çykyşlarynda saýlawlary hem-de sala salşyklary geçirmek boýunça Merkezi toparyň ähli derejelerdäki saýlaw toparlarynyň alyp baran işleri, saýlawlaryň hukuk we maglumat taýdan utgaşykly geçirilendigi bellenildi. Prezident saýlawlary Türkmenistanyň Baş Kanunynyň, Saýlaw kodeksiniň düzgünlerine we halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalaryna doly laýyk gelýär. Wekilleriň agzalary milli köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň saýlawlaryň öň ýanyndaky möwsümde alyp baran işlerini bellediler. Mälim bolşy ýaly, saýlaw möwsüminiň ilkinji günlerinden köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň metbugat hem-de elektron neşirlerinde, milli telewideniýede ýurdumyzyň Prezidentligine dalaşgärleriň hödürlenmegi, bellige alynmagy we saýlawçylar bilen duşuşyklary, Merkezi saýlaw toparynyň alyp baran guramaçylyk işi bilen bagly wakalar yzygiderli beýan edildi. Ähli dalaşgärleriň saýlawlaryň öň ýanyndaky maksatnamalarynyň çap edilmegi saýlawçylara iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgärleriň zähmet ýoly hem-de Garaşsyz Bitarap Türkmenistany mundan beýläk-de ösdürmegiň Konsepsiýasy bilen tanyşmaga mümkinçilik berdi. Şeýle-de Türkmenistanda Prezident saýlawlarynyň arassaçylyk kadalarynyň doly berjaý edilmeginde, asuda we parahat ýagdaýda geçendigi nygtaldy. Synçylaryň belleýişleri ýaly, şu saýlawlaryň dowamynda Türkmenistan dünýäniň ähli döwletleri bilen dostlukly gatnaşyklara ygrarlydygyny nobatdaky gezek görkezdi. Şunuň bilen birlikde, wekilleriň agzalary şu ýylyň on ikinji martynda geçirilen Prezident saýlawlarynyň Türkmenistanda demokratiýany mundan beýläk-de dabaralandyrmagyň ýolunda edilen möhüm ädim bolandygy bellediler.